Gepleyer Azatlyk Radiosu. Aşgabatyň orta mekdeplerinde onlarça oglan şu ýyl okuw tamamlayan ýaşlar üçin niýetlenip geçirilen bu türdü şahadatnamalaryny almak dawaralaryna gatnaşyp bilmedi. Şuň Türkmenistanyň hususanda Aşgabatyň orta mekdeplerinde uçurumlar üçin mekdebi tamamlandyklary hakyndaky şahadatnamalary gowşurmak dawarasy geçirildi. Ýöne bu çäre çağırş boýunça harby gulluga alınıp gidilen okuwçy oglanlaryň onlarçasy gatnaşyp bilmedi diýip anonim şertde maglumat beren habarçy 21-nji iýunda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu mektepler we oglanlar barada dogry maglumatyň bardygyna garamadan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Azatlyk radiosynyň bu barada habar beren habarçysynyň tasdiklamagyna görä, şu ýyl mektebi tamamlayan okuwçy oglanlary çağırş boýunça harby gulluga alyp gitmek çäresi geçen hepdäniň dowamında amala aşyrylyp başlandy. Habarçy gulluk etmeli ýerine gitmäge taýýarlanýan ýaş oglanlaryň Aşgabatyň demir ýol wagzalynda üýşüp duran pursatlaryny görkezýän suratlary iýerdi. Geçen hepdäniň dowamında düşürilen bu suratlarda ýörite bellenen ofitserleriň ýol başçylygynaky bu ýaş oglanlaryň sanynyň onlarçadygyny görsek bolýar. Soňky bir näçe aýyň dowamında türkmen häkimetleri raýatlary goşun gullugyna çekmek çärelerini güýçlendirdiler. 7-nji ýylda Aşgabatyň häkimetleriniň orta mekdebi şu ýyl tamamlayan 18 ýaşly okuwçylary mektepden harby gulluga çagyrýandygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy habar berdi. Şonu habarçy Aşgabatyň harby wekilliginiň işärleriniň harby gulluga ýaşy ýeten okuwçylary häzirki çağırış mögsümine ýetişdirmek üçin molimlary gyssap gysga wagtyň içinde degişli okuwçylaryň ähli bahalarynyň goýulmagyny talap edýändigini gurrun beripdi. Goňşymyň ulygydy şu ýyl uçurum bolýar. Ol käbir klassdaşlarynyň harby gulluga çagyrylýandygyny tasdiklady. Olaryň orta bilim hakyndaky şahadatnamalaryny enatalary alar diýip habarçy aýdypdy. 20-nji maýda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Russiýanyň ýokary kujaýynda bilim alýan türkmensanly bir studentiň Moskwadan Aşgabada dolanan güni çağırş boýunça harby gulluga alınıp gidilendigini habar berdi. Şoňa meňdeş wakanyň 1-nji ýylda hem bolandygyny Kronika Türkmenistan neşri 4-nji ýylda mälim etdi.